الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نفعني مال أحد قط ما نفعني مال أبي بكر وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر في الجنة وعمر في الجنة وعثمان في الجنة وعلي في الجنة إلى آخر الحديث وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درودي بعداد هادي دينغا رسولي رحمة للعالمين غا Xudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talh erdi aýşy. Düşürme ýer ýüzüge saýasyny, Ýetirdi arşyga paýasyny. Gadam basgan manazil irdi pur atyr, Sahabul abýaz irdi başyda çatyr. Didi magbudaneň atyn Muhammad, Makamatyga hergiz ýetmedi had. Hudanyň rahmeti bolsun damadam, Anyň awladyga, ashabyga ham. Sahabaýy Nebidir jümlesi hak, Ýaman ýolda imes hiç haýsy mutlak. Sahabaýy Nebidir jümlesi hak, Ýaman ýolda imes hiç haýsy mutlak. Behişdidir alardan kat'y on ýar. Behişdidir alardin kat'y on ýar. Beşaret berdi ol sultany ebrar. Abu Bekr Omardyr soňra Osman. Abu Bekr Omardyr soňra Osman. Alydyr Talhadyr hem Abdurrahman. Zubaýr bu Ubaýda boldy ahbar, Said-u Sadyr aýgan bu on ýar. Serem haky rehi her çar serwer, Abu Bekr u Omar u Osman u Haýdar. Muhammed. Muhammed Mustafa ra ýar u ýawar Abu Bakr u Omar Osman u Haýdar Çeragy mesjid u mihrab u minber Abu Bakr u Omar u Osman u Haýdar Serem haki rahi her çar serwer Abu Bakr u Omar u Osman u Haýdar Bawazy belent ihlas bilen durud şerif okyň hemmeleriňiz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hurmatly Myhmany muazzezler, muhasin sefitler, jewan u nowjewanlar, yhlas bilen Allah Tagalanyň mukaddes u mutahhar öýüne namazy jumany ada etmeklik üçin we Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň zindegi namalaryny we olaryň hedamaty dinilerini we olaryň syratu sawanihlerini eşitmeklik üçin teşrif getiren muhlis mutedeýin musulman byraderler, Allah Tagala hemmelerimize öz mahbub paýgamberimiziň syratu zindeginamalaryndan agah bolup, öz zindegimizi, öz tarzu tarykamyzy, Öz kirdar-u guftar-u raftar-u atwarlarymyzy öz söwer Pygamberimiz Muhammedi Mustafa bawazy belend aýdyň sallallahu aleýhi we sellem şolaryň taryka-u sünnetlerine mutabyk aýlandyryp dünýä u ahyratda muwaffak-u kamýap bolmaklyga towfyk u hidaýat nasyp etsin amin diýiň bawazy belend. Aziz kowumlar! Syratyň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek taryhlarynyň ýigirmelenji başy bul mejlisde muhtasaran huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Elhamdülillah ýigirmelenji juma boldy ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek we mukaddas pakiza syraty taýýybalaryny we taryhsaz karnama we zindeginamalaryny beýan edip gelip otyrys. Bahaýr inşallah bul mejlisde ýigirmelenji silsilesi we ýigirmelenji bagşy huzurlaryňyzda muhtasaran beýan bolmaly. We bul bagşda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýary gary, dosty wepadary, jannisar u fidakary, hemmeden owwal musulman bolan, hemmeden owwal din islama Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şeriat-u sünnetine itaat-u tabedarçylyk eden we muňa jany we maly hyzmat eden dosty ki Allah Taala Ondan şunça-ha razy boldy, şunça-ha hoş boldy ki, Kurany Şerifiň kança-ha aýatlarynda Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ol dostuny taryf etdi, Subhanallah diýiň we owazy belent. We Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem kança-ha mejlislerde, kança-ha hadislerde öz dostuna teşekkurbad aýtdylar we olaryň eden hyzmatlaryny çeken teklif-u zahamatlaryny dini yslam barada taryf-u towsyf etýärdiler we ýadawarlyk etýärdiler we tezkire etýärdiler we sahaba-i kiramlarga öz mahbuby dosty Hazreti Abu Bekr Siddikyň taryf-u towsyflaryny bar-bar her mejlisde beýan etýärdiler Subhanallah diýiň we owazy belent. Şolaryň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge. Iman getiren wakyasy huzurlaryňyzda muhtasaren beýan bolmaly. Aziz kowumlar, hemmeleriňize malum ki, kaýsy bir adam dünýäniň kaýsy bir dünýewi syýasatynda ýa dünýewi muamelat tijaratynda ýa dünýewi zindegisinde onuň pişraftu tarakiýaty gapdalynda bir muhlis hamkaru dost bilen bolýar. Eger bendege dünýewi muamelatlarynda Eger onuň ýanynda bir muhlis dost bolsa, bir huşýar danyşmend hemnişin bolsa, bir gamhar, fidakar, wepadar rafyky bolsa, bir muhlis muşawiri bolsa, jany we maly hemkarlyk edip duran bir hemdiwaly bolsa, onuň özi dünýewi zindegisinde we muamelatynda terakki edip bilýär. Şonuň şekilde ibtidaý islamdan tutup ta hala çenlin her bir hyzmatkary din, ulama-i kiramlar, imamlar, buzruklar, belki enbiýalaryň syrat-u zindeginamalaryny mutala edip görsek, Bizlerge malum bolýar ki, olar dini hyzmatlaryny şuru edenden soň, Allah Tagalanyň fazly bilen olaryň ýanynda bir muhlis dost tapyldy. Sag el-u çep el tapyldy. Olaryň alynda we yzynda fidakarlyk we wepadarlyk görkezip duran dost tapyldy. Janyny we malyny gurban edip duran dipager tapyldy ki, olaryň dininiň pişraftu tarakiý etmekligine sebäp boldy. Şonuň şekilli biziň paýgamberimiz Muhammedur Resulullah bawazy belende aýdyň sallallahu aleýhi we sellem wagty ki nubuwwat we paýgamberlik berlip dawat wezipesini şuru edenden soň awwal bilen öz famililerini Hazreti Abu Hadijatul Kubra radıyallahu taala anha öz sewer aýallary bular musulman bolandan soň olaryň inileri Hazreti Ali radıyallahu taala anhu ki olar öz 10 ýaşar nowjawandylar. Olar musulman bolandan soň Hazreti Zeyd ibn Harisa radıyallahu taala anhu gullary musulman bolandan soň Wagty ki bularyň familindäki muhtasar afratlar musulman boldy. Indi bular dawaty öz familinden daşary şuru etmeli boldular. Kowma şuru etmeli boldular, millete we jahana şuru etmeli boldular. Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fikirlendiler ki, bul köp bir ketdeken mesuliyet. Bul bir ketdeken wezife. Bul bir agyr wezipe. Muny icraat etmeklik üçin, muny şuru etmeklik üçin, muňa pişreft u taraki bermeklik üçin bir muhlis dost gerek. Bir wepadar dost gerek. Bir fidakar u jannysar dost gerek. Awwal bilen maňa Jany we maly gurbanlyk berip duran, gamharlyk edip duran, ýürek köýdürip duran bir dost we rafik maňa peýda bolsa, we meniň bilen hem nazar we hem pikir bolsa, onuň meşweresi we kömegi we difasy bilen men bul diniň hyzmatyny şuru etsem diýip pikirlendiler. Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň zindegilerinde nubuwwat we risalat berilmezden owal tamamy Mekgäniň Afratlarynyň içinde Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu owaldan hem söwer dostudy. Ki bularynyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýanak bir ba sadakat, ba ihlas, ba adalat, ba diýanat, ba takwa, ba taharat bir hoşnesip insandylar. Ki olarynyň özi zamany jahiliýetde hem Tamamy merdimi Arapnyň özi şeraphor bolan pilläsinde bular şerap içip gören ýokdular. Kumaryň ýanyna baryp gören ýokdular. Buta maňlaý uran ýokdular. Wa anwau aksam mafasidi ahlaky fysky fujurlyklardan bular päkdi subhanallah diýen bawazy bilen. Wa Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi ýürekden dost görýärdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen owaldan rafyk we hamdiwaldylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň pikirlerine geldi ki, owwal bilen men dawatymy, meşwerämi we şul wezipe we mes'uliýetimi şul dostuma meşwere edip we şuňa dawat berip şundan şuru etsem diýdiler subhanallah diýen bu awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zehinlerine şul pikir geldi. Agşam Pygamber sallallahu aleýhi we sellem pikirlenip ýatdylar ki, ertir bolsa, dostumyň ýanyna baryp, men şul wezipe we mes'uliýetimden habar bereýin we olary Allah tebarek we taalanyň dinine tarap dawat bereýin, şaýat ki meniň şul dostum musulman bolsa, iman getirse, menden difa etse, maňa gamhar we hamkar bolsa inşallahul aziz meniň din we şeriatym tarakky tapar diýdiler subhanallah diýen owazy. Bu tarapdan bir azrak habar we wakyýatlary Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dostlaryndan Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'ala anhudan eşidiň ki paýgamberlerimizge paýgamberlik berilmezden owal bular Şol ýagşy zindegi, batakwa zindegi etýonlygy sebäpli Allah tebarek we taala bulary hoşnesip aýlandyrandy Subhanallah diýiň bu awazy belent. Ha, ynsany ki diýanat bilen, takwa we taharet bilen, Allah Taalanyň bendeligi bilen Öz hakyna gul bolmaklyk bilen, merdime hyýanat u tejawuz etmeýşlik bilen, merdimiň hakyna hyýanat etmeýşlik bilen, tamamy muamilat u muaşerat u zindegilerinde rastlyk edişlik bilen Allah Tagalaga mahbub bolýar. Allah Tagala her bir kamýaplyga ony ýetişdirýär. Her bir izzet u abraýa ony ýetişdirýär. Her bir şobeýi zindegisinde Allah Tagala ony kamýap etýär. Subhanallah diýen bu awaz. Bular Allah tebarek we taala hoş nesip aýlandyran. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge peygamberlik beriljek zamanalarynda mutewejji bolan. Bular bir düýş gördüler rowaýatlarda gelýär. Düýş gördüler akşam asmandan aýyň özi inip geldi. Aý inip gelip Hane-i Kabanyň üstüne nazyl boldy. We Hane-i Kabanyň daşyndan ýedi mertebe aýlandy. We aýlanandan soň bul aýyň ýagtylyklary, röwşenlileri bölek-bölek boldy. We Mekge-i Mükerremäniň bazy-bazy öýlerine bul ýagtylyklar dahyl boldy. Soň mul ýagtylyklaryň özi pes jemlenşik geldi. Jemlenşik gelip Hezreti Abu Bekr Siddikyň öýüne dahyl boldy. Hezreti Abu Bekr Siddikyň özi hoşlugyna, begenjine ýene meniň öýümden çykyp gidamasyn diýip işigi ýapdy. Işigi ýapandan soň, şol halatda munuň özi ukudan oýandy. Görse düýş eken, Subhanallah diýen bu awazy belent. Soň bul heýran galdylar. Bu näme syrka? Munuň näme tabyry barka? Soň bul syr we tabyryny bilmeklik üçin ýehudyň mollalarynyň ýanyna bardy. Amma olaryň özi bahyllykdan muny şeý tabyr etmediler. Şol jihetden mutawejji bolmaly. Haýsy bir adamyň özi ýagşy düýş görse, ony her bir kesu-nakasa tabyr etdirmeli däl. Ihtiýat etmeli. Düýşüň özi nihaýat möhüm. Her kime izhar etmeli däl. We ýaramaz düýşüňe-hä hiç izhar etmeli däl. Belki, onuň owalem bir jumada huzurlaryňyzda tedbirlerini we tertiplerini beýan etdik. Şunuň bilen Allah tebarek we taala hallu raf edip goýberýär. Amma bir ýagşy düýş bolsa we bir kamýaplygyň alamaty nyşanasy bolsa, bir danyşment ýagşy görer dostuňa beýan etmeli ki, ta ki ýagşy tabir eder ýaly. Bular aýtdylar azgasu ahlam diýdiler. A munuň hemmesi bir paragenda hyýallar, bir waswasa bu düýşüňde bir şeý tabir ýok diýdiler. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu şol wagtda bularyň özi Şam tarapa safara gitmekçi Ticaretlyga üçin safar etýärdiler. Bularyň bezzazy ticareti bardy. Ýylda iki mertebe safar etýärdiler, bir safar Şam tarapa we bir safar Ýemen tarapa. Bularyň özi Şam tarapa safara gitmekçinti. Wagty ki bular safara gitdiler Busra diýen makamda, öňki rahibi ki Bahira rahibi ki Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem duşanty, şonuň jaýynda Nastura diýen bir rahibiň özi janişin bolanty, ki onuň özi bir garry moýsefid dagyň köweginde ibadat edip ýatan bir rahipdi, Isaýy mezhebindeti. We. Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'ala anhu ýolda gidişin ýatlaryna düşdi ki düýşümi şuňa bir tabir etdireýin. We baryp onuň bilen salamlaşandan soň, mulakat edenden soň, oňa bir tohfa we hediýeler alyp baran olary berdi. Ondan soň bu düýşüni olarga beýan etdiler. Soň ol Nestura diýen rahibiň özi sorady ki, Sen nirden bolýarsyň diýdi. Aýtdy ki, Men Mekge-i Mükerremeden bolýaryn, arap kowmundan bolýaryn diýdi. Wa Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu ta'ala anhunyň neseplerini we olaryň kowmiýetu taaruflaryny sorandan soň aýtdy ki, saňa hoş habarlyk bolsun, tiz pursatda seniň şäheriňde, seniň gyşlagu karýaňda Allah Tagalaň ahyry pygamberi wujuda gelmeli we ol pygamber zuhur etmeli we ol pygamberiň şeriatu, nuraniýetu, Kuranu, kitabyndan bir ketdeken hissesi saňa ýetişmeli diýdi subhanallah diýip awazy belent. Mana bu seniň düýşüň tabiri, amma huş etginiň ol pygambere muhalyfatçylyk edama. Ol wagtky saňa dawat berdi kabul etginiň. Oňa pidakar bolgunyň, oňa jannisar bolgunyň, oňa wepadar bolgunyň, jany we maly we malyň onuň ýolunda masraf etginiň ki dünýä we ahyratyň kamýaplygy şonda diýdi. Subhanallah. Wagty ki bul hoş habarlary eşidip gaýtdylar. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu ýolda gelýärdiler. Rowaýatlarda gelýär bir daragtyň aşagynda bularyň özi hem diwarlardan aýrylyp Kerwenlerden aýrylyp, rahat etmeklik üçin, aram almaklyk üçin baryp saýalap ýatdylar. Bul saýalap ýaňy ýataýyn diýen pellasynda şol daragtyň bir ketdeken şahasy eňilip geldi dänigem Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhuň maňlaýyna degdi subhanallah diýen bu awazy bilen. We soň heýran galdylar ki bu daragtyň bu şahasy näme üçin eňilip gelip maňa degdikä? Jaýyndan turdular-da daragta tarap garadylar. Daragtdan awaz geldi ki, Eý Abu Bekr, hoşnesiplik bolsun saňa, mübarek bolsun saňa ki, seniň memleketiňde paýgamber, bir paýgamberiň özi Allah Tagalaň ahyry paýgamberi zuhura geldi we sen oňa iman getirmeli, sen onuň owwalyn dosty wepadary bolmaly diýdi, subhanallah diýen bu awazy bilen. We muny görenden soň, Hazreti Abu Bekr Siddigiň ýüreklerine has bir täsir peýda boldy. We Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu bularynyň özi Mekge-i Mükerremä wapas geldiler. Gelenden soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dawaty häli şuru bolan däldi. Şol owwalky halatlar ki perişde gelip sure-i Ikrany nazyl edenti we Sure Ikraň baş aýatyny nazyl edenti we zamany fitretdeti we birnäçe wagtdan soň bularynyň özi Ýemen tarapa safar etmeli boldular. Hazreti Abdullah ibn Mesud razyýallahu ta'ala anhu rowaýat etýärler. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu ta'ala anhu özleri aýtdylar diýär, men özüm eşitdim agyzlaryndan diýär. Wagty ki Ýemene bardym, Ýemende Ýemen baryp, ýükler düşürip oturan pillasynda uzakdan bir moýsefit, bir rahibe gözüm düşdi. Wa göwnüme geldi ki, şunuň bilen bir mulakat edeýin. Wa şuňa bir duşaýyn, şunuň bilen salamlaşaýyn. Wagty ki onuň ýanyna bardym. We bir duşup mulakat edip salamlaşdym. We onuň özi köp bir garryp galan moýsefid eken rowaýatlarda gelip 190 ýaşynda eken diýer. We ýokarky gabaklary kirpikleri sallanyp gözlerini ýapyp giden eken. Onuň özi kirpiklerini ýokary götermese görüp bilen ýok eken. Kirpiklerini ýokary göterip garadylar. We garandan soň köp aýaklaryna we başlarynaça mutawajjih bolup aýtdylar ki, seniň adyň Abu Bekr dämi diýdi, subhanallah diýip owaz etdiler. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu ta'ala anhu aýtdylar ki, beli, meniň adym Abu Bekr bilen meşhur diýdiler. Soň aýtdy ki, Aýa sen Mekgeden geldiňmi? Aýtdy ki, Beli men Mekgeden geldim. We soň bularyň nesepnamalary soradylar, sen Kureýş kowmundanmy? Beni Temimdenmi? We hemmesini aýdyp berenden soň, aýtdylar ki, bir alamaty galdy, eger ijaza bolsa, etegiňi ýokary göterseň, göbegiňden ýokaryny bir görmekligi halaýaryn diýdi. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu ta'ala anhu aýtdylar. Nämäni görjek siz o ýerde? Aýtdylar ki, asmany kitaplarda bir alamaty nyşana göbegiň ýokarsyndaky hal ýazylan diýdi subhanallah diýiň bawazy bilen. A, şol alamaty nyşanany görjek, ondan soň men saňa hoş habarlyk berjek diýdi. Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu ta'ala aýtýar ki, meniň göbegiň ýokarsynda bir gara hal bardy diýär. Wagty ki, men kälämi ýokary göterdim diýär. Bul gara haly gören ugra ýaňky moýsefediň özi meni gujaklap aýtdy, aldylar diýär. Mubarek bolsun saňa, hoş habarlyk bolsun saňa diýdi diýär. Seniň adyň Abu Bekirdir. Seniň kunýetiň Abu Bekirdir. We seniň adyň Abdullahdyr. Seniň lakabyň Syddykdyr. We seniň Ataňyň ady Ebu Kahafa Usman ibni Amyrdyr we seniň eneň ady Ummul Haýr Selme binti Sahrdyr. Sen Kureýş kowmundan, Beni Temim kabilasyndan bolýarsyň we sen Mekgeden gelensiň. Tamamy awsaplary sanap gitdi diýer men heýran galdym diýdi Subhanallah diýip bu awazy bilen. Aýtdylar ki men asmany kitap Tawrat we Injilde seniň bu tamamy awsaplaryňy gördüm. Sen şol adam ekeniň, şu filan şol paýgamberiň zuhur bolmaklyk wagty gelen, sen şol paýgamberiň awwalin wepadary, awwalin dosty, awwalin rafyky, awwalin fidakary sen bolmaly we seniň özüň onuň berekedinden köp belent mertebe we makamlara ýetmeli diýdi subhanallah diýip awazy belent. We yzyndan birnäçe nesihatlar etdiler. Bir azrak aşgarlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellem barada okydylar Pygamberlerimiziň towsyfy barada. We Pygamberlerimize iman getirdiler. We Pygamberlerimiz barada Hazreti Abu Bekr Siddyka nesihat etdiler, Eý Abu Bekr! Lekin ol Pygambere hem karlyk etjek bolsaň, ondan difa etjek bolsaň üstüňe köp müşgülatlar geler. Ha, mallaryň masraf bolar. Tylla-nukalaryň masraf bolar, tijaratlaryň masraf bolar, sermaýaw döwletiň masraf bolar, kowumlar saňa muhalyf bolar, millet saňa muhalyf bolar, janyňa, malyňa nuksanlar we müşgiller geler, hatda seni watenden çykararlar diýdi Allahu Ekber diýip awazy bilen. Ha, ol halda Allah Taala saňa rähm etsin ki, gijäniň garaňkylarynda aýak ýalaňaç, We bistere-mistere hiç närse ýok, dagystanlyklarda ol rafygyň bilen bile aýaklaryňy ganadyp ýörersiň, we kança ýüz fut belent daglara ol pygamber arkaňa göterip kibtiňe göterip çykararsyň. Ol wagtlarda Allah seniň halyňa rähm etsin diýip ýaňky rahypnyň özi dua berdiler Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuga. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Aýa şul müşgillerem meniň üstüme gelermikä? Aýtdylar ki, her kimiki paýgumber bolsa, her kimiki paýgumbere difager bolsa, her kimiki paýgumberiň warysyna difager bolsa, kyýamata çenlin Her kimiki dinden difa etjek bolsa, mesjid-u medreseden difa etjek bolsa, Kuran-u hadysdan difa etjek bolsa, onuň üstüne müşgiller gelmeli, kynçylyklar gelmeli, teklipler gelmeli, malyny gurban etmeli, janyny gurban etmeli, zindegisini gurban etmeli, soň oňa kamýaplyk gelýär dünýä we ahyretde diýip subhanallah diýip awazy bilen. Hä, kamýaplyk aňsat däl. Hudaýa dost bolmaklyk aňsat däl. Allah Tagalanyň dininden difa etmeklik aňsat däl. Islamyň baýragyny serbulent etmeklik aňsat däl. Bul her kime nesip etmiýor. Ol adama nesip etýär ki, Allah ony hoş nesip eden bolsa, subhanallah diýip owaz eder. Dua edýär ki, Allah Tagala bizleri hem Dinden difa etýän hoşnesipleriň jümlesinden aýlandyrsyn. Mesjid-u medreseden difa etýän hoşnesipleriň jümlesinden aýlandyrsyn. Abu Bekriň warysy aýlandyrsyn ki tamamy sermaýasyny Muhammedur Resulullanyň özi üçin, dini Kurany üçin, mesjid-u medresesi üçin gurban etdiler. Subhanallah diýiň awazy bilen. Bizleri hem Hazreti Abu Bekr Siddiga warys aýlandyrsyn. Inşallahul aziz Cennetil Firdawsda Hazreti Abu Bekr Siddik bilen bile hemişelik aýşu eşretu aramu rahata ýetişersiňiz inşallah diýen awazy bilen. Wagty ki şolaryň ýoluny mähkem tutsaňyz, wagty ki şolaryň zindeginamalaryny takyp etseňiz, wagty ki şolaryň siratu sawanihlaryny Peýgirlik etseňiz, inşallahul aziz, dünýäde hem kamýap bolarsyňyz we ahyretde hem kamýap bolarsyňyz. Allah Taala kamýap etsin, amin diýiň. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhu bul moýsefidiň beren wesýetlerini, beren hoş habarlyklaryny bularyň özi öz kalplarynda jaý berip, köp ketdeken täsirler alyp, tizräk malu döwletlerini satyp, mallaryny alyp baran tijareti mallaryny satyp, We bularyň özi tiz pursatda gaýtdylar gyssanyp ki tizräk baraýyn hany näme gep boldyka we tizräk. Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna ýetjeýin we eger ol dawatu, pygamberligiň wezipesini şuru eden bolsa oňa iman getireýin, musulman bolaýyn diýip olaryň özi gaýtdylar. Wagty ki Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu geldiler we gelip olaryň özi ýüklerini ýazdyryp öýlerine bir dem alaýyn diýip girenden soň fawran Birnäçe nefer araplaryň moýsefitlerinden girip geldi, ki olaryň içinde Ukba bin Ebi Muaýt bardy, Utba bin Welid bardy, Şeýbe bardy, Abu Jahl bardy we birnäçe neferler serdarlaryň moýsefitleri bardy. Bular hem girip geldiler. Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu bularga duşdy. Duşandan soň bulardan hal-ahwallary sorap aýtdy ki, näme gepler bar mantykalarda, gyşlaklar aramlykmy? Aýtdylar, aram-aramlyk hiç gep-ä ýok-da. Abu Talybyň bir ýetimi bardy, şonuň özi paýgamberlige dawa edipdir diýdi. Ol men paýgamber diýip aýtýar diýdi. Bular Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi we sellem dawaty şuru eden ugrap betnesipdiler ki muhalyfatlygy şuru eden ekenler. Allah nejat bersin. Amin diýiň bawazy bilen. We muňa bizler heýran galyp otyrys, muny bizler geň görüp otyrys diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu aýtdy, sen näme diýersiň bu barada? Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala aýtdylar ki, pikirlenip göreli, tahkyk edeli, gepiň hakykatyna ýetişeli, soň bir näçe diýeris diýdiler, subhanallah diýen bawazy bilen köp bir röwşen pikirdi. Fawran, o daha ýalan aýtýar, o daha bet aýtýar, ol ölüpdir ýa bölüpdir diýip, fawran olaryň gepine fetwa bermediler. Şol jähetden Hezreti Abu Bekr Siddigiň bul zindeginamasy bizlere kessekem sabak berýär ki, Hudaý nahasta haýsy bir zalym, haýsy bir fasyk we fajyr mesjit barada, medrese barada, ulema we tulabalar barada we hemçinan diniň bir muhlis hyzmatkarlary barada haýsy bir towsiýe gurşasa, haýsy bir ittihamat gurşasa, haýsy bir dusýe gurşasa, haýsy bir betnamlyk orta getirse, soňran onuň gepine fetwa berip, hä, şu rakam eken diýip oňa muhalyfatçylygy izhar edibermeli däl ekeni. Röwşen pikirlikden iş almaly, tassykdan iş almaly, tejribeden iş almaly, hakykata pikir etmeli, gepiň wakyýetine ýetişmeli, şewaýid-u senetlerini agtarmaly, ondan soň gepleri berresi edip, Soň fetwa bermeli, soň ihram almaly. Bul Hazreti Abu Bekr Siddik ýanak röwşen pikir moýsefiniň tarykasysy Subhanallah diň bawazy bilen. Bular rugsat etdiler. Aýtdylar ki, eger gepi hakykat bolsa, wakyanyň delil-u şawahitlary bar bolsa, Muhammet köp bir ýagşy adamdy. Hala çenli bizler ondan haýsydyr hilafy kanun, hilafy şeriat we hilafy ki bizleriň resmu rawaju ananatu we hemçinan bizleriň eger Ibrahim Halili Halilullanyň dinine muwafyk bizleriň kanunlarymyz onuň muhalyfatçylyk edenini halaça göremiz ýok. Onuň diýanaty, onuň adalaty, onuň sadakaty, onuň amanaty tamamy milletiň içinde meşhur. Amma eger bizleriň gaýry Kanuny şer'i we gaýry milleti Ibrahimi resmu-rowaçlarymyz iki akla hem muhalyf onuň özi we danyşmend adamlaryň danyşmentligine hem muhalyf. Eger olarga muhalyfatçylyk edeni bilen onuň haýsy bir ha onuň haýsy bir muhalyflygy we onuň ýolunyň haýsy bir nadurustlygy çykmıyor diýdi. Wagty ki bularyň özi şul gepler bilen bular rugsat etdiler we akşam köp Tedbirler bilen, köp pikirler bilen, oý-uçaklar bilen ýatdylar we bil-ahyra şul milletde bolup ýatan resmu-rowaçlar iki barty, bul şeraphorlugu, humarbazlygu, zulmu, sitemu, fysku-fujurlygu, aýýaşlygu, fahaşlyklar iki araplary Öz garaňkylygyna çolap alanty, bularyň hemmesine pikirlenip, aýtdy ki, bul butperestlikler, bul küfr-u şirkler iki bar, muny ne akyl takaza etýär, ne dini ilahi takaza etýär, şaýat ki, Muhammedur Resulullanyň dini we ýoly hak bolsa, bahaýr ertir boldy, men baryp oňa duşaýyn we onuň wakyan nubuwwat-u risalatynyň da'waty şuru bolan bolsa oňa iman getireýin diýip şul pikirlenip, Pikirlenip bularyň özi daň atynçan şul pikirde daň atyrdylar. Wagtyky ertir bolandan soň bu tarapdan Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu hereket etdiler Pygamber sallallahu aleýhi we selleme duşmana. O tarapdan Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hereket etdiler öz dosty semimisi we ýary wefadaryna duşmana. Kabul eşdiňiz ki olaram şul pikirdedi ki owwaldan Hazreti Abu Bekr Siddika dawat bersem diýip. Wagty ki pygamberlerimiziň öýünden hereket etdiler. Hazreti Abu Bekr Syddygam öýünden hereket etdiler we bularyň özi ýoluň orta arasynda ikisi birek-birine mulakat etdiler. Subhanallah diýip owazy bilen. Ikisi hem bir pikirde gelýär. Olar dawat bersem diýip gelýär, bular dawat kabul etsem diýip gelýär. Olar iman getirse diýip gelýär, bular iman getirsem diýip gelýär. Ikisiniň hem kalby birdi, fikri birdi, yhlasy birdi. Şol jähetden bular ortada mulakat edenden soň, Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bekr Syddykga aýtdylar, Bizler birek-birege wada edişmän bu ýerde mulakat edip galdyk. Bu närakam gürrüň boldy. Bu ahwal hoşluk edenden soň, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Men saňa bir ýagşy meşwere bermäne we ýagşy meşwere almana gelýärdim diýdi. We Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh aýtdylar ki, Men hem sizden mulakat edip we ahwal hoşlugyňyzy edip sizden meşwere soramana gelýärdim diýdiler. Subhanallah diýen owazy bilen. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Maňa Allah Taala tarapdan pygamberlik, nubuwwat we risalat berildi we Kuran, şeriat maňa berildi we men hemmeden owwal pikir edýärdim ki, sen musulman bolarsyň, sen maňa hemkar, wepadar bolarsyň diýip şol jähetden hemmeden owwal haryjy dawatymy saňa aýtmana gelýärdim diýip şo diýdi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, fowran aýtdylar ki, kabul etjek, amma Şahed we senedu deliliňizi beýan etseňiz diýdi Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, mutawajjih boluň eý Abu Bekr, meniň şahidu senedim, seniň Bahira rahibe duşup, onuň tamamy nesepleriňi saňa beýan edip bermekligi bir şahidim diýdi Subhanallah diýiň bawazy bilen. We sen Ýemen baryp, ol 190 ýaşar baba duşup, onuň hoş habarlyk bermekligi iki şahidim diýdi. Ýolda gelýän pilleň, daragtyň şahasy eňilip, saňa salam berip, we saňa hoş habarlyk bermekligi üçlenji şahidim başga näme şahit gerek diýdi. Subhanallah diýdi owazy bilen. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anh soradylar ki, Ya Resulallah, Muny size kim aýdyp berdi? Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, muny maňa meniň Perwerdigarym Hazreti Jibrail Eminden aýdyp iberdi diýdi. Subhanallah diýin bawzy. Bul mulakatlaryny Hazreti Jibrail sallallahu aleyhi ve sellem gelip pygamberlerimize aýdyp berdiler ki, seniň dostuň pelany ýerde pelana duşdy, ol pelan diýip aýtdy. Pelany ýerde pelana duşdy, ol pelan diýip aýtdy. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu aýtdylar ki, maňa kelime öwrediň, men musulman boljak tahyra goýmaň diýip, subhanallah diýiň bawaz beren. Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bakr Siddiga kelime öwretdiler. La ilaha illallahu. Aýdyň bawaz beren la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilaha illallahu we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh diýip Musulman boldular, iman getirdiler, Muhammedur Resulullaha bir ketdeken difagar, bir ketdeken wepadar, bir muşawir peýda boldy ki, bularyň tawassutu bereketi bilen ýüzha moýsefitler musulman boldy, ýüzha tüjjarlar musulman boldy, ýüzha sermaýadar serdarlar musulman boldy, we ýüzha gulamlar musulman boldy. 40 müň tyllasyny, 40 müň teňňesini Töl sanak ketdeken dükanyny Kuran we hadys Muhammedur Resulullanyň ýolunda gurban etdiler Subhanallah diýip owazy bilen. Arşdan elan geldi ki we lesawfa ýerda Allah Taalany Abu Bekr şunça razy etdi ki Allah Taala hoş bolup Abu Bekre hem dünýä we ahyretde razy eder diýdi Subhanallah diýip owazy bilen. Wagty ki bular musulman boldular, faaliýet şuru boldy. Diniň hyzmaty şuru boldy. Diniň tarakyýaty şuru boldy. Soň bularyň ketde-ketde moýsefit dostlary bardy. Bularyň serdar dostlary bardy. Bularyň tüjjar dostlary bardy. Hazreti Osman ibn Gani, Hazreti Osman Ganiga baryp dawat berdiler. Bular musulman boldy, subhanallah diýip owazy bilen. Hazreti Abdurrahman ibn Awf ketdeken serdardy. Muňa dawat berdiler, bular musulman boldy. Hazreti Omar Faruk musulman boldy. We hemçinin Hazreti Zubaýr ibn Awam musulman boldy. Hazreti Talha ibn Ubaýdullah musulman boldy. We ekser serdarlar Hazreti Abu Bakr Siddikiň dawaty bilen musulman bolup din islam terakki tapdy. Subhanallah diýip owazy bilen. Allah tebarek we taala bizlere Muhammedur Resulullah pygamberimiziň siraty zindeginamasyndän we olaryň çaryýarlary Hazreti Abu Bekr Siddikiň zindeginama we syratyndan sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Bakaýr inşallah bizleriň hemmelerimiz hem Muhammedur Resulullanyň waryslary ulamalar, tulabai kiramlar, mesjid we medreseler baýat ki Hazreti Abu Bekr Siddik ýanak muhlis bolsak, Hazreti Abu Bekr Siddik ýanak difager bolsak. bolsak, Hazreti Ebu Bekr Siddik ýanak wepadar bolsak inşallahul aziz, Hazreti Ebu Bekr Siddigiň ýoluny mahkam tutsak, dünýäde hem kamýap, haýr we bereket, izzet we abraý, terakkiyat we pişraf, ittifak we amniýet we aramlyk, tamamy makasydy haýyrlara ýetişeris inşallah ahyretimiz hem abat bolup, Jennetil Firdawsda Hazreti Ebu Bekr Siddiga duşup, hemişelik aýş we eşrete ýeteris inşallah. Bahaýr hemmeleriňiz teýýarsyňyz bahaýr inşallah dinden difa etmeklige. Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şeriaty, onuň Kuranynyň merkezi mesjid we medreselerden difa etmeklige teýýarsyňyz inşallah. Allah Taala muwaffak etsin. Rabbana takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Allahumma sellim dinana we sellim imanana we zeýin ahlakana we sebbit akdamana we ansurna alel kawmil kafirin bi rahmetike ya erhamer rahimin.